Hey guys, welcome to the first lesson. Hemmegne salam, birinci defa hoş geldiniz. And today we're going to talk about articles. Şunu bilen artikller diýen düşünjäleredir. Yani artikller näme manyny var, nerelerde ulanylýar, nähil ulanmaly. Şolaryň ähliýetiniň üstünde durup geçer we artikller öwrenemizden soň Iňlis dilinde kärler aýtmany öwrenir. Iňlis dilinde artikller iki topara bölünýär. Indefinite articles, yani nävelli artikller ve definite article, belli artikl. Indefinite nävelli, definite belli artikl. Indefinite articles bolany a ve n bolýar. Yani nävelli artikller Iňlis dilinde onu a ve n. A belli artikl olýar the. Bular näme? Siz köp ýagdaýlarda özüňiz awtomatykiski możat diýen tiňizem I am a teacher, she is a doctor, right? Yani you are a girl or he is a boy. Her bir sözüň öňünde a, n ýa-da the artikellaryny görýänsiňiz. Give me the pen ýa-da give me a pen. Yani şu her bir sözüň öňündäki a ýa-da n näme manyny anlatýar? Näme üçin biz şonu goýýar? Diýen soru kelläňizde döräp bilýär. Ana şu her bir sözüň öňünden gelýän a, n, the, şuları gören wagtyňyz, siz şuları düşmeli, şular Iňlis dilinde artikller. Şularyň ýerine ýetirýän öz işleri bar. Ve häzir biz şulara seretýäs. Şu jagaşa iki tane karp nereden gelip çykdy? Şoňa seredeliň. A bilen n manysy eňi sözden gelip çykan. Eňi diýmegem Iňlis dilinde luboy diýen manyny berýär. Yani haýsydyr bir zat, belli bir zatyň gurrüňine deňzok. Haýsydyr bir näbelli bir zat. Yani şu kitap dälen bir kitap. Siziň kelläňizde belli bir kitabyň gurrüňi däl. Yani haýsam bolsa bir kitap. Umumy aýtýar. Ve şu eňi sözden a ve n diýen iki tane artikl gelip çykan. Aslında bu ikisiniň manysy bir diýmek bolýar. Bir. Yani eňi luboy bir diýen sözden gelip çykan, ýöne asly ikisiniň manysy bir. Meselem egerde men boy diýsem, onda men ştaýda bir boy, yani one boy diýen zady gözüme tutmaly. Ýa-da book diýsem, onda men şu taýdaky bir manyny berýär ve men şuny one book diýip kabul etdim. Onda a bilen n nävelli artikller bolup, ikisiniň manysy bir, eňi luboy bir diýen sözden gelip çykyp, many taýdan bir diýmek anlatýar. Egerde meselem men give me a pen diýsem, maňa luboy bir ruçka ber diýen. Okay? Täs men belli bir teňelingdäki ruçkany ber diýemok, ýa hotaýdaky ruçkany ber diýemok, men bir luboy ruçka ber maňa diýen. Yani aslynda nävelli diýen sözüň manysy şol. Yani belli bir zatyň gurrüňe gidenok geplämizde. Yani umumyň bir zat aýtýar. Ýöne ünsveriň terjime ediňizde nävelli bir zat olar terjime ediňiz. Kelläňizde diňe saklaýaňyz, ýöne terjime ediňizde göni söz aýtýaňyz. Meselem maňa ruçka ber. Boldy. Okay, yani belli bir zatyň gurrüňi dälligi, şu elingdäki dälligi, o zatlary hem siziň kelläňizde bolmaly. Nävelli artikller a ve n. Bulan ikisiniň arasyndaky tapawut näme? A bilen n artikliň tapawudy ýok. Many taýdan ikisiniň hem tapawudy meňdeş. Yani ikisi hem bir luboy diýen manyny berýär, okay? Täs a bilen n same meaning. Same meaning diýmek manysy bir. Yani a bilen n'in manysy meňdeş. Yani hiç hili tapawut ýok many taýdan, okay? Ýöne ulanylşynda tapawut bar. Ulanylşynda tapawut bar diýänim, haçan siz n ulanjak bolaňyzda n'in ýerine gelýän söze seretmeli. Egerde şo sözüňiz siziň çekimli ses bilen başlaýan bolsa, onda biz n goýar. Bir zady üns beriň. Çekimli harp diýen näler? Çekimli ses bilen başlaýan bolsa diýen. Meselem aýdalyň apple. Apple diýemde a bilen başlaýar, ýöne aýdamda apple diýen, right? Apple, a bilen başlap dur. Çekimli ses bolany üçin men o taýda n goýmaly bolýan. An apple. Şu taýda bir kiçilik pauza döremesin diýip şu n goýduk şu taýda. Meselem aýdalyň apple diýsem men şu taýda diýip
apple bolup bir hile sesim pauza dörýär şu taýda oňdan bolany. Şoň üçin an apple diýän bolan bir hile gönaýdylyk gitýär, right? An apple. Şoň üçin sözü üns bermeli. Eger de sözüňiz aýdan wagtyňyz şu sözüňiz siziň çekimli ses bilen başlayan, ýani siz süýnürip bilýän bolsaňyz, şu sesi çekip bilýän bolsaňyz, onu en goýaňyz. Çekimli ses diýilende näme bolýar? Meselem terediň a, o, u, i, e. Men şonuň hemmetini çekip bilýän. Ýöne p, b, t, k çekip bilemok. Eger onu men şu harpy çekip bilsem, men en goýan. Ýöne çekip bilmesem, onu e goýmaly bolýan. Okay? Meselem boy, right? B, b çekip bilemok. Şoň üçin e boy diýmeli bolýan. Ýa-da phone, right? F, phone, telefon. Phone diýemde f harpy çekip bilemok. Şoň üçin e phone goýmaly bolýan. Okay? Onu e bilen enin many taýdan tapawudy ýoklugyna düşünmeli, ýöne ulanyş taýdan tapawutlary bar. Eger de sözüňiz çekimli ses bilen başlaýan bolsa, en goýaňyz, çekimsiz ses bilen başlaýan bolsa, e goýaňyz. Indi başa sözlere seredeliň, hasam gowy düşünersiňiz. Meselem e-book. E-book diýemde näme üçin men şu taýda e-book, näme üçin e goýdum? Sebäbi book diýemizde b çekimsiz ses. B çekip bilemok. A, o, u diýişmäli. B çekip bilemok. Çekip bilmediğim üçinem e goýan. E-book. Ve sizin eýem öz kelläňizde düşünje bolmaly. Şu taýdaky e bir manyny berýär. İkinci frog. Frog diýem dedim. Frog. E goýdum sebäbi f sesi bilen başlap dur. F çekip bilemok. Edil şolar ýalym car, right? Car diýem dedi. K sesi bilen başlap dur. Şoň üçinem e goýmaly boldum. Lemon diýemde de şolar ýaly. L çekip bolmayan ses, şoň üçinem a lemon. Teacher, right? T. Indi ene seredeliň. Meselem idea. Idea, right? I diýip çekip bilýän, şoň üçinem an idea bolýar. Ýa-da apple. Apple. A çekip bilýän, şoň üçinem an apple. Actor. Actor. A şoň üçinem an actor. Edil şolar ýalym artist, actor, aktör bolýar, artist, hudojnik bolýar, artist diýilýär. What? An artist. Sebäbi a bilen başlap dur, any men çekip bilýän. Egg, e bilen başlap dur, ýani e sesi bilen başlaýar, e çekip bilýän. Şoň üçinem an egg diýip, ýani en goýmaly bolýar. Indi näme üçin biz harpa däli sese üns bermeli diýär. Sebäbi ingliz dilinde özüňiz bilýäňiz, hemme sözler ýazylyşýar okulanok. Sözleriň okulyş barada da video bolar, ýöne häzirlikçe serediň. Näme üçin men şu taýda harpa däli sese seretmeli diýän. Sebäbi meselem şu h sese seredeliň, right? House. Indi men şu taýda şunu h çekimsiz bolan üçin e goýdum. Ýöne bärik serediň. H bilen başlap dur, ýöne men şu h harpy hour sözde okamok. Yani wagt manysynda da saat 3 sagatlap ýatdym, 2 sagatlap okudum, 2 hours, 4 hours diýemizde biz şu harpy okamdyk. Ýazamyzda ýazýar, ýöne okamdyk. Şu okulmayan üçinem biz siz bilen hour diýip a harpy bilen başlap dur. Hour, right? Şoň üçinem an hour diýip en goýmaly bolýar. Sebäbi a sesi bilen başlaýar. Hour, right? Ýadam a university and an uncle. Seredin. U harpy şördü. Uncle, a diýip okulyp dur. Uncle, a çekip bolýar. Şoň üçinem an uncle, right? Eger de meselem men university diýemde, şu u harpyňa siziň iki ses berip dur. U. Başlanyna y bilen başlaýar. Y, university. Çekimsiz ses bilen başlany üçinem men university diýmeli bolýar. Şoň üçinem harpa däli sese üns beriň. Enteredin e bilen en artikllerde ýene de üns bermeli zadyňyz 3 tane zat. Singular, yani birlik atlarda gelmeli. Indi at diýmek näme? Kim, näme, nire diýen soralara jogap bolýan sözler atlar bolýar. E bilen en işliň öňünden gelen ok, yani gymyly hereketiň ýatmak, turmak, iýmek, içmek olaň öňünden gelen ok. E bilen en artikl atlar öňünden gelýär. Şol atlaram birlikde bolmaly. Indi atlar, meselem kim adam, näme, televizor, nire, owo, şäher, şolar ýaly. Eger de siz adyň guruňyny etýän bolsaňyz we ol atlaram sanap bolýan zatlar bolsa, sanalýan zat bolsa we olaň birlikde gelen bolsa, siz şoň güne e goýmaly bolýaňyz. Meselem serediň, hasam düşünükli bolar ýaly. City diýelim. City şäher bolýar. Näme üçin e goýdum birinji bilen? Endäl, näme üçin e goýdum?
Sebäbi s çekimsiz ses bilen başlapdyr. Bir zadyň gurungyny etýär, sebäbi eva we sanap bolýar. Siz şäkeri sanap bilýäňiz. Meselem 7 şäker bar, 10 şäker bar, 20 şäker bar, 5 şäkere gidip gördüm, 8 şäkere gidip gördüm. Siz sanap bilýäňiz. Yönü, meselem aýdalyň sugar sözüne teredeliň, käbir zatlar ingliz diline sanalanok. Bu zatlar barada son geçersiňiz intak ikinci levelda. Meselem, ýöne şu düşünjäňiz bolar ýaly sugar diýelim, right? Sugar şeker bolýar we siz şeker sanap bilen, 1 şeker, 2 şeker, 3 şeker diýip her bir däretine oturup sanap bilmeýäňiz şeledem we şolar ýaly sanalmaýan zatlaryň öňünden hiç zat gelenok. I love sugar meselem, men şekeri gowarýan bolly, hiç zat goýamak. Ýöne SCT diýemde şekerler sanap bolýar. 1 şeker, 5 şeker sana bilýän. Şoň üçin men öňünden ey goýmaly bolýan. Ve ey goýamdadym, hökman düşünmeli, siz bir zadyň gurungyny etýäňiz, köp zadyň däl. İkinci bilmeli zadyňyz non-specific. Non-specific bolanda da ýörüte bir zadyň gurungy gidenok. Näweli bir zadyň gurungy gitýär diýip hälam aýtdym. Meselem, egerde men give me a pen diýsem, maňa bir ruçka ber diýän. Men seň eliňdäki ruçkanyň gurungyny edemok. Ýa-da men dünkü ýazan ruçkamyň gurungyny edemok. Maňa tapady ýok aýt ruçka bereňde de, ýöne give me a pen. Right? Ýa-da close a door. Gapyny ýap. Egerde men şo taýda close a door diýip goýsam, men şo taýda specific bir zadyň gurungyny edemok. It's non-specific. Okay? Ýörüte bir zadyň gurungyda bir gapyny ýap diýen. Haýsy gapy, näme gap o barada şat aýdamak. Okay? Ve insonkam general. General bolanda umumy. Meselem, I like a dog diýsem, men iti gowarýan. Yani belli bir sen itini diýemok, ýa oň itini diýemok, belli bir zadyň gurungyny edemokdan umuman men iti halaýan diýen. Okay? Şolar ýaly umumy bolmaly, birlikde gelen bolmaly we ýörüte bir zadyň gurungy bolmalylar. Gelin bolsa kiçirak barlyk edeliň. Meselem, birinji egg. Ey goýarsyňyzmy, en goýarsyňyzmy? 3 sekund wagt berýän. Yes, en bolar. Sebäbi diýen çekimli ses bilen başlapdyr. Right? Table. Table. Goýarsyňyzmy, en goýarsyňyzmy? Yes. A table. Right? A table. Pillow. Yastık. Goýarsyňyzmy, en goýarsyňyzmy? Ses bilen başlapdyr. Yes. It's a pillow. A pillow. Right? So, cake. Cake. Tort. A or N? Yes. It's A. Apple. Alma. A or N? Yes. It's an apple. Owl. Owl. Bayuş. An owl or a owl? Yes. It's an owl. Movie. An movie or a movie? It's a movie. Door. Kapı. It's a door. Doctor. It's a doctor. Hour. Untvering, geharp okam dok hour. Yes, it's an hour. Color. Color. It's a color. Yellow lemon. Näme goýarsyňyz? Yes. A yellow lemon. Gelin indi bolsa ingliz diline kärler, yani jobs, näde aýdylýar, şonu öwreneli. Birinji bilen a teacher, right? Görýänsiňiz, hemmesiniň öňünde a dur. Tabii biz kärler öňünden goýas. Egerde birlikde gelen bolsa, meselem, biz muallimler diýjek bolsam, men o taýda goýamak, teachers, o taýda köplükde bolýar. Ýöne men muallim diýip birlikde aýtsam, onu I am a teacher diýip goýmaly bolýar. A teacher. A doctor. A doctor. Lukman. An actor. An actor. An actor, aktör. An actress, aktrisa. An actress. A writer. A writer. A writer yazıcı bolýar. A nurse. A nurse. Şepagat uýasy. A housewife. Housewife. Öýdöçü. A dentist. Dentist. Lukman. A waiter. A waiter. Afitsant. Gyzlara a waitress diýilýär. A waitress. A shop assistant. A shop assistant. Tatyjy.
A hairdresser. A hairdresser. Parikmaker, saçan orayan adam. A hairdresser. And a businessman. Businessman. A businessman. Okay, one more time. A teacher, a doctor, an actor, an actress, a writer, a nurse, a housewife, a dentist, a waiter or waitress, a shop assistant, a hairdresser, and a businessman. Şunluk bilen birinci temamı tamamlayat, artikller ve kärler. Size bundan başka da videolar, gönükmeler, zatlar aşağına berkiderin. Kokman videonu görüngünden son, işlen üstüne durun, gaytalan ve ondan son ikinci tema geçin. See you!